Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow döwlet hereket gullugynyň ýolbaşçysy Begenç Gündogdyýewiň harby derejesine dikeldi. Polkownik Gündogdyýew general mayor derejesindäki harby adyň berilmegi hakyndaky fermana 1 martda döwlet baştutany tarapyndan gol çekildi diýip resmi media habar berdi. Ýatladyp kersek döwlet hereket gullugynyň ýolbaşçysy general Gündogdyýewiň harby ady 2017-nji ýylyň 15-nji awgustynda polkownik derejesine çenli peseldilipdi. Şonda prezident Berdimuhamedow wezipe borçlaryny kada laýyk berzay etmänligi üçin we öz gol astyndaky gulluga gödökçüligi goşudanlygy üçin Gündogdyýewe bir käýin çemberipdi. Prezidentiň bu fermanyndan habarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä bu karar Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilen 4 adamyň ahal welaýatynyň haky etrafynda ele salynmagy bilen bagly bolupdyr. Ygtybarly çeşmeleriň bellemegine görä Gündogdyýew 2017-nji ýylyň iýul aýynda ýüze çykan şol waka bilen baglylykda harby derejesinden mahrum edilipdir. Üstesine prezident Berdimuhamedowyň öz harby ukybyny görkezip geçiren türgenleşikleriniň hem söwüşçi bolmakda guman edilýänleriň döwlet herkedini bozmagy bilen bagly wakanyň ýa-da gabat geçirilenligini çeşmämiz belledi. 2017-nji ýylyň Tomsunda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Eýran we Awganistan bilen şerketlerinde hususanda Awganistanyň Demirgazyndaky Hirat welaýatyndan söwüşçi bolmakda guman edilen adamlaryň Türkmenistanyň territoriýasyna geçenligini Gorunmak ministrligindäki öz çeşmesine salgylanyp habar beripdi. Geçen ýylyň oktyabr aýynda prezident Gurbanguly Berdimuhamedow ýurdun döwlet garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönüminde harby we kanun goraýjy idaralarnyň ençemetiniň ýolbaşçysyny şol sanda ýangy ýakyndy bir käýin çalan resmilerini öz kakasy Mälikguly Berdimuhamedow medali bilen sylaglapdy. Şonda medal alan ýolbaşçylaryň arasynda Begenç Gündogdyýew hem bardy. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň serket goşunlaryna 2016-njy ýylyň mart aýynda ýolbaşçy bellenen Begenç Gündogdyýewiň harby derejesinden peseldilmegi birinji gedek däl. Gündogdyýew 2011-nji ýylda Gorunmak ministri bolan döwründe wezipe borçlaryny kanagatlanarly berjay etmänligi sebäpli harby derejesi peseldilipdi. Şol döwürde prezidentiň gaharlanmagyna Abadan şäherinde oktyary saklanýan skladda dören partlama sebäp bolupdy. Resmi maglumata görä 2011-nji ýylyň 7-nji iýulynda Abadanda bolan partlama zerarly 15 adam wepat bolupdyr.